Salam, salam hormatly ýurtdaşlar! Bu gün onunjy iýun 2025-nji ýyl. Biziň guramamyzyň taryhynda, ýagny Milli halas ediş komitetiniň taryhynda bir iň gynançly we gamgynly günleriň biri onunjy iýun. Sebäp ylaýyk bir ýyl mundan owal onunjy iýul 2024-nji ýylda biziň kärdeşimiz, ýoldaşymyz, hormatly agzamyz, ine, Merdan Muhammedow, öz aramyzda Kemine diýip atlandyrýas. Ine, şony Türkiýede tussag edilip, soň Türkmenistana gümürtik ýagdaýda, bikanun ýagdaýda deportasiýa edildi. Has takygy türkmençeläp aýtsak, ogurlap alyp gitdiler. Äkidilenden soň, şol ýylyň, geçen ýylyň awgust aýynyň 25-ine sud çäresi geçirildi diýip aýdylýar, ýa sud oturylyşygy Aşgabatda. Ol sud kimden ybarat, kim oň aklawçysy, kim oň garalawçysy, näme günä bildirdiler? Näme jeza bildirdiler Kemine, näçe ýyl tussag möhledini kesgitlediler, nirä ugratdylar, häzir nirede otyr, jany sagmy? Bu barada kelam agyz türkmen tarapyndan, şu jenaýatkär režim tarapyndan kelam agyz maglumat bize tarap gelip gowşan ýeri ýok. Şonuň üçin indi şu günki gün hawa biz laýyk bir ýyl boldy keminämizi aramyzdan goparyp ýa-da sogrup äkidenlerine. Ýöne beýle diýildigi kemine ýatdan çykaryldy ýa unudyldy diýildigini aslynda aňladanak. Biziň her günümiz Her säherimiz we her agşamlygymyz Keminäniň ady bilen baglanyşykly. Uzakly günem işlämizde şol ýigidiň, hawa, ýüz keşbi, güler ýüzi, aýdan sözleri, eden hereketleri, hawa, ýazan zatlary biziň elimizde we öňümizde. Duşman pikir etdi, duşman diýip men şo aňyrky halkymyzy ezip oturan jenaýatkär topary ýa-da režimi aýdýan. Olar pikir etdi, keminämizi ýanymyzdan, aramyzdan alyp gideni bilen bu gurama öz-özünden çagşar ýa-da lagşar ýa-da halkyň gözüne ýa kärdeşleriniň gözüne gorky salar kalbyna diýip pikir edendir. Emma ol düýbünden tersine netije berdi. Hiç kim ol hökümetden gorkan agam, ürken agam, hökümet diýip atlandyrýan has takygy şol jenaýatkär topardan. Hiç kim öz saýlap alan ýolundan dänmekçem däl, sowulmakçam däl. Biziň maksadymyz Türkmenistanda täze döwleti, täze Türkmenistany gurmakçy. Nesip bolsa şony gurarsyň. Indi Keminäniň ornuna ýene-de onlarça ýaş ýigit-gyzlar geldi aramyza. Öňkülerem has hyjuwly, has batly, has erjelli öz gündelik işini alyp barýarlar. Ýurduň içinde-de ýagdaý şeýle, ýurduň daşyndakylaram işläp otyr. Ýöne şu günki gün halkymyza ýenem bir gezek ýatlatmakçy bolýan bir zadym ol hem bir ýyl geçdi aradan keminämiz ýok hökümet ony ýitirim etdi ýöne biz onuň jany sagdyr diýip kabul edýäs başgaça bolmaga pikirlenemzagam başgaça bolar ýa oňa bir zeper ýetirilendir ýa-da ýok edilendir diýip. Ýok. Beýle däl. Elbetde, ol türme türmedir, o taýda ol ejeň öýi däl, üç wagtyna, bäş wagtyna gyzgyn nahar iýer ýaly. Biz oňa-da düşünip otyrys, ýöne gynamalara sezewar edilen bolsa ýa-da oň janyna kast edilen bolsa, şu günki gün indi menem öz aýtmaly ýerim ýa gezegim geldi, şol aňyrdaky özüni hökümet diýip saklap oturan ýa bildirýän jenaýatkär topar bar. Siziň her biriňize, her biriňize degişlilikde eden herekediňize görä ýa eden jenaýatyňyza görä çekjek jezaňyz gaty we gaty agyrdyr. Şony bilip goýuň. Ertesi güni. Hasaplaşmaly güni gelende, diýmäň, aý, ine biziň ine ynsan hukuklarymyz bar, bizi eýtmeli, bize ine adwokat tutmaly, bize prokuror gerek, näme gerek. Şu näçe adamy 35 ýylda sudsyz, ýaňky diňlenişiksiz, adalatsyz türmä basyp ýa türmelerde ýok eden bolsaňyz, size-de edil şolar ýaly jeza garaşýandyr. Ony men aýdýan şu gün şu taýda. Sebäp siziň edip oturan işiňiz hiç bir ne kada, ne kanuna, ne konstitusiýa, ne adamkärçilige, ne türkmençilige, ne-de dini däp-dessura sygýan hereketler däl. Siziň edip oturanyňyz diňe jenaýat. Olam iň agyr jeza berilmeli jenaýat. Siz aýdýaňyz Oba Türkmenistanda ölüm jezasy ýatyryldy näme edildi? Ýok. Resmi ýagdaýda kagyz ýüzünde ýatyrylanam bolsa faktiçki iş ýüzünde türmelerde her gün onlarça adamyň jesedi çykýar. Näme sebäpli? Iýmit ýetmezçiligi sebäpli, keselçilik sebäpli, dermanyň ýoklugy sebäpli, tuberkulýoz sebäpli, urlup, ýenjilip, horlanmak, jezalandyrylmak sebäpli. Ine. Ine şu sanalyp geçilenler günde Türkmenistanyň türmelerinde ýüz berip duran we edilýän jenaýatlar. Şonuň üçin hawa, näçe adam bigünä geçen 35 ýylda basylan bolsa, şolaň hemmejiginiň jebrini, jepasyny, şolaň bikanun çeken azaryny we jyda düşen saglygyny ýa-da ömrüni siz On essesi bilen tölemeli borsuň ýa gaýtaryp bermeli borsuň. Ony ine şu günki gün men halkyň öňünde size söz berýän. Ozal aýtdym näçe gezek size siz bilen indi bagyşlaşmaşak ýok diýip. Bolmazam. Dünýäň ümzügi indi başga tarapa barýar siz pikir edýäňiz biz ömür baky şol wezipelerde oturarys ýa ömür baky şo türkmen halkyny ezip diňe öz maşgalamyz bolup püpülläp ýaşarys. Ýok başarmarsyňyz. Bolmaz ol. Sizi, sizi Türkmenistandaky ýüz müňlerçe, ýüz müňlerçe enäniň gözýaşy tutar. Gark bolarsyňyz şo suwa. Sizi Kaspi deňzinde gark etmek gerek däl. Sizi şo ezip oturan halkymyzyň eneleri bar, biçäreler şol iş tapman, çagasyny näme bilen eklejegini bilmän urnup ýörenler. Şolaryň gözýaşy sizi gark eder. Taýýarlanyberiň. Men size şony aýdaýyn diýdim. Indi şu taýda halkymyza ýüzlenjek bolýan, öwe, ýurtdaşlar, mundan iki ýyldan gowrak owal biziň keminämiz şol ýaňky sorag-jogap programmamyzda ýeke özi çykyp, özi barada, öz durmuşy barada, ýoly barada gepleşik edipdi. Hawa, indi geliň, şo gepleşigi täzeden diňläýliň we Keminämizi ýagşylykda ýatlaýlyň, oňa berk jan saglyk arzuw edeliň. Hawa, mert, mert ýigitdi, mertlik bilenem başa gelenini çekip otyr. Hawa, sag-aman öz halkynyň arasyna, öz ýoldaşlarynyň arasyna, maşgalasyna gowuşmagyny arzuw edeliň. Onda häzir geliň, bilelikde göreliň, Keminämiz näme diýdi mundan iki ýyldan gowrak owal. Hawa. Sag boluň ýurtdaşlar saglykda görşeliň. Oturyň, diňläň, görüň, netije çykaryň özüňiz üçin. Gör nähili hawa altyna gaplaýmaly hawa akylly ýigitlerimizi Türkmenistany aýdyňlyga alyp gitjek aýdyň adamlarymyzy ol haramhor režim ine nädip hawa biziň aramyzdan alyp gidýär. Indi şu zatlara biz ýol bermelimi ýa ýokmy o zatlaram özüňiz oturyň oýlanyň. Essalamu aleýkum eziz ildeşler. Ýene bu gün meniň bilen sorag-jogap şekilinde we men özüm hakda käbir zatlar gürrüň bermekçi we şoň dowamynda-da siziň hem soraglaryňyza jogap bermekçi elimden gelen şekilde. Ildeşler bilýäňiz, meniň aslynda hakyky adym Merdandyr. Ýöne Sapar aga maňa başda Kemine diýdi. Indi şu rewolýusiýa gutarýança Kemine bolup galmagy isleýän. Hawa. Ine şonuň ýaly. Men özüm hakda azrak gürrüň bersem, men Türkiýede Marmara uniwersitetinde okadym. Birinji okan bölümim. Sosiologiýa okadym. Iňlis dilinde okadym özem sosiologiýany. Onuň daşynda aslynda men bu bölüme isläp okamadym. Bilmedim sosiologiýany bilen barmy içiňizde ýokmy? Ýöne sosiologiýa Türkmenistanda bir ýöreýän bir bölüm däldir. Sosiologiýa, psihologiýa ýa şoňa meňzeş bölümler. Şonda-da okadym. Birinji ýyl okaýyn diýdim, ikinji ýyl bölümi üýtgederin diýip, ýöne bölümi haladym soňy bilen. Ondan soň okamana dowam etdim. Okuw gutarandan soň ýene täzeden özüme gerek bir bölüm okaryn diýip niýetlendim. We okuw gutaran soň hakykatdan hem Marmarany gutarandan soň Istanbul uniwersitetinden bir elektrik gazandym. Elektrigem okap ýörkäm ýene şunuň ýalak bir rewolýusiýa etmäne niýet etdik. Bilşiňiz ýaly. Ondan soň ol okuwy goýdum. E, indem siziň bilen bile rewolýusiýa edýäs. Oýananlar bilen. E, täze oýanjaklar bilen nesip bolsa. Ýani şonuň ýaly. E, men bu gün bar men hakda aýdyp biljegim häzirlikçe şol. E, sosiologiýa bölüm hakda belki bilmeýänleriňiz bardyr. Jemgyýeti öwrenýän bilimdir. Jemgyýeti, adamlary, toplulygy, olaryň bütin daş-töweregindäki aragatnaşyklaryny öwrenýän bilimdir. Ykdysadyýet bolsun, syýasat bolsun, taryh bolsun, bilim bolsun, psihologiýa-da bar. Şonuň ýaly. Bilmeýänler üçin aýdyp geçeýin. Ondan soň geç indi başdan alyp başlaly. Başda hereket bardy. O gaty tiz gidýärdi, gowudy. Ýani 500 adama çenli çykylan ýerleri bar. Iň soň 19-ynda iýunyň. Ýöne ondan soň dargady. Indi o taýdaky dargamakdaky mesele näme? Indi men bunu bir e, gürrüň berip geçsem. E, şo taýda birinjiden e, şo taýa baryp alynanlaryň e, atlary Türkmenistanyň içine gidipdir diýen bir maglumat bar. Ol atlaram o Türkiýedäki polis hökümete berdi diýilip aýdylýar. Ýöne bu düýbünden ýalňyş. Türkiýäniň içeri işlerine degişli bolan işleriň hiç haýsysy daşary ýurda degişli bolan guramalara berip bilmeýärler. O ony gizlinlik bilen hem toplaýan bar bolsa, o agentlik bilen e, neme edilýändir, jenaýata çekilýändir. Indi o taýda aslynda näme boldy? Biziň eşidişimize görä, o ýörite halkyň içine girip, e, at familiýa toplap, şol Türkmenistanyň içine iberildi diýip eşitdik-de, ýagny ol nä dereje dogry, ýalňyş, ýöne ony bir adamdan eşidemzok, birnäçe adamdan eşidýäs soňky wagtlarda özem oňa bir e, näme bolup biler, dogrulyk paýy bolup biler bu meselede. Ýöne indi şo taýda näme boldy aslynda? E, türkmen halky bilen e, Türkiýe polisiniň arasynda bir ynamsyzlyk dörän bolmaly. Indi men giňişleýin aýdyp bersem we şonuň e, netijesinde-de hereket e, ýuwaşlady, durdy. Ýöne hereket e, fizik hereket durdy, ýuwaşlady. Aslynda hereket bu gezek adamlaryň akylynda dowam edip başlady. Ýöne e, şu taýda aýdylyp geçilmesi bir zat bar. E, halkyň üstünde oýun oýnalýar. Ýaňky aýdyp geçen zatlarymdan hem belli bolandyr. Halkyň üstünden oýun oýnalýar. E, haýsy oýun oýnalýar? E, bu oýun bu Sapar aga bilen Halmyrat agaň aýdyşy ýaly Açirtsowyň o pikir edip oýlap tapan sistemasyny gurandan bäri oýnalýandyr bu oýun. Ýagny 95-nji ýylda başlady. Ine, entegem şol oýun dowam edip gelýär. Indi nähili bolýar? Şu wagt meselem belki içerdäki Gurbangulyny isleýän däldirler. Diktatory. Ýöne diktaturany isleýän adam gaty kändir. O näme üçin diýip sorasaňyz, Türkmenistandaky sistema diktatura e, şeklinde, formasynda gurlandyr. Şonuň üçin o taýda oturan adamlaryň köpüsi hökman suratda isläýmeli. Başynda oturanlaryň, ýöne alt e, gatlagynda oturanlar e, diktaturanyň üýtgemegini isleýär. E, edil halk ýaly. Halkam isleýär, o onuň üstündäki gatlagam isleýär. Ve e, eger üns beren bolsaňyz başga e, toparlar diýip aýdaýyn. Başga toparlar diňe Gurbangulyny ýa-da Jadany e, şolar günäkärleýändirler. E, dogry hakykatdan hem olar hem günäkär. E, sahnanyň öň tarapynda durlar. Ýöne sahnanyň arka tarapynda duran günäkärler hem bar esasy. Oýlap tapyp, bundan soň näme ediljegini, hatda Gurbangula bundan soň Alabaýyň heýkelini gur diýip, maslahat berýän, hatda emir berýän, buýruk berýän sahnanyň arkasynda toparlar bar. Ine şol topar toparlaram diktaturany emele getirýär. O indi şunuň ýalak bir näme aýdaýyn size. Bir e, atasözi ýalak bir söz bardy köp ulanýar. Ýylanyň başyny kesseň, oba boldy diýýär-de, problema çözüldi diýýär. Ýöne şunuň ýaly bir zadam bardyr. E, hekaýalarda käbir e, hekaýalarda geçýär bu. Aždarhanyň kellesini kesse iki kelle bolup çykýar. Ýene kesse ýene däm köpelýär. Indi diktaturanyň başyndaky diktatory aýyran ýagdaýyňda oba diktatura ýykylmaýar, diktator aýrylýar diňeje. Oba diktatura näme edýär? Bundan soň ýene däm öz içinden diktator döredip bilýär, çykaryp orta. We olam näme edýär? Birki wagt adamlary aldaşdyrar. O golaýlyk döreder. Golaýlyk döredýär. Ondan soň ýene ýuwaş-ýuwaş öňki sistema girip başlaýar. Sebäbi bu e, garşylykly aragatnaşykdyr. Diktatura bilen halk arasyndaky aragatnaşyk ýuwaş-ýuwaş bolýandyr. Birden bir gijede bolýan zat däldir. Bir gijede bolýan zat e, nemedir? Pereworotdyr. Rewolýusiýadan bir gijede bolýan däldir. Oba käbir e, sabyrsyz watandaşlarymyz üçin bildirmek isleýän. Rewolýusiýa bir gijede bolmaýar. Ine gideliň e, diýip bolanok. Ýöne pereworot bir gijede bolýandyr ýa-da bir günde bolýandyr. Şonuň ýaly nemesi bar. Oba indi şu diktatura gelsek ýene täzeden. Diktaturanyň sütünleri bar, ony Sapar agadam kän aýdyp geçýär. Sowatsyzlyk, gorky, ondan soň neme, ýene näme, ýene bir zat bar, aklyma gelmedi, aklyma gele, geldikçe aýdyp beren. Indi şu taýda iki, şol iki faktor has neme, önemli. Sowatsyzlyk we gorky. Birinjiden, kim gorkýar? Sowatsyz adam gorkýandyr. Sowatsyz adam hökman suratda gorkmaly. Bilýän adam gorkýan däldir. Meselem, terrorizm diýmek aslynda gorky sözünden gelip çykýandyr. Haçan nirede nä wagt hüjüm etjegi, bombany patlatjagy belli bolmaýanlygy üçin şoňa gorky adyny beripdir, ýagny terrorizm adyny. Ýa diktaturada başyna getiren diktator bilen bile şu halky gorkuzýarlar. Gorkuzmagyň hem iň amatly ýoly halky sowatsyz goýmak. Sowatsyz goýandan soň e, aňsatdyr ony gorkuzmak. E, şonuň ýaly nemesi bar diktaturanyň. Ýo, indi diktaturany nädip aýryp bolýar? diýen soraglar hem kän garşymyza çykýar. Diktaturany e, aýryp bo, ýagny aýryp goýup bolanok bir gyra. Diktatura öz-özünden ýok bolup gidýär. Ýöne käbir şertler bilen. Birinjiden gorkmazlyk. Ikinjiden e, bilim ýa-da köpräk öwrenmek. Yani şu zatlary edip bilsek, pikirlenip bilsek, köp-köp ýygy-ýygydan. E, ondan soň diktaturanyň özi öz-özünden ýykylyp gidýändir. Şonuň ýaly bunu e, ýönekeý dil bilen düşündirmek gaty kyn hakykatdan hem. Ýöne bu barada e, bilimini, ylymyny alan bolsaňyz, meselem, e, düşünip bolýar. Ýagny giňişleýin kelläňizde janlandyryp bilýäňiz bu nämäni. Şonuň üçin köpräk okamaly, bilmeli. Indi aýdarsyňyz, okaýan, okamana wagtymyz bolarmy o wagta çenli diýip, e, bolman biler, ýöne Hiç okama e, okaman oturanyňdan gowudyr. Ýöne e, şu zadam bar aramyzda okaýan bilimli adamlaram gaty kändir. Olaram ýuwaş-ýuwaş oýanyp başladylar. Ýa oýanyp diýenim oýandylar, ýöne goşulyşyp başladylar. O nesip bolsa biz e, şol adamlar bilen alyp çykmaly. Bu işler ýuwaş-ýuwaşdan bolýar ýöne şu adamlaryň kellesinde bişişýär bu bu zatlar. Men bir san söz bar, men ony aýdyp geçeýin hökman suratda. Geçenlerde bir ýerde okadym. O garaňkylykdan gorkýan bir çagany bagyşlap bileris diýýär. Ýöne aýdyňlykdan gorkýan bir adamy bagyşlap bilmeris diýýär. Ýöne eger häzir gorkmasaň, öňümizde bir aýdyňlyk bar diýýär. Sen diýmek ki gorkýan diýip şu aýdyňlygy ýapjak bolýaň. Ýagny bütin bundan soňky geljek nesilleriň öňüni ýapjak bolýaň. Şo mana gelýär. Hmm. Ýa gorkmak barada şu zatlary aýdyp geçjek. Ýöne ýene-de gaýtalap geçeýin. Biziň problemamyz diktator problemasy däl. Olam bir problema, ýöne diktaturany çözen ýagdaýymyzda olam bile çözüljek ýagdaý problemadyr. Şonuň üçin biz hökman surat suratda diktatura näme, näme edýär, nireden geldi we kim üçin hyzmat edýär diýen soraglary sorap bilmeli hökman suratda. Ine meselem bir mysal bereýin geçen Halmyrat agaň aýdan sözi bar. Gurbanguly 2007-nji ýylda gelen wagtda Hawa. Daşary ýurtdaky türkmen oppozisiýasy bar ekeni şol wagtlar. We şol wagtlar hiç birisi hiç birisi diýen diňe iki adamdan başgasy şol oppozisiýa toparynyň içinde aktiw hereket edenlerden diňe ikisi daşynda galypdyr. Olardan biri Halmyrat aga. We galany hemmesi Gurbangulyny gollapdyr. Ýaş prezident muny gollamaly diýipdirler hatda. Hawa, bu näme diýmek bolýar? Ine men şol wagtlar şol nämäni görüp, hawa saýlaw ýa-da hökümete geliş prosesini görüp, şonuň ýalanlygyna ynandym-da. Şol zadyň ýalanlygy görnüp durdy. Owa näme üçin biziň şol wagtky 2007-nji ýyldaky oppozisiýa diýlen, hatda şu 2007-nji ýyldaky oppozisiýa diýlen topar entegem şu wagt täzeden oppozisiýa diýip çykdy. Birden e, ýurt gerek boldy. Näme üçin şol wagt 2007-nji ýylda şol adamyň diktatorlygyna ýa-da pereworot bilen gelenligine ynanmandyrlar ýa-da bilselerem kabul etmändir we tersine şony gollalyň diýipdirler. Näme üçin? O bir adam näme üçin şu gelen adamyň diktator boljagyny bilse-de şony gollapdyr. O oppozisiýasyndan tut, e, nemesine çenli, žurnalistlerine çenli. Indi Türkmenistana demokratiýa geler diýip habarlary ýaýratdylar. Şol wagtlar. Hawa, indi bularyň eden işiniň netijesinde şu wagt halkyň ýarym daşynda çykdy. Maşgalalar bölündi. Hawa, içerdäki çagalaryň nädip ýetişenligi belli däl. Kimler ýetişdirýär bulary? O Türkmenistana baranymyzdan soň elimizde nähili nesil bar? Bu zatlary ýani edil bilip bilemzok diýmäýin, bilýäs elimize nähili näme galjagyny. Ýöne şol oppozisiýa diýlen ýa-da žurnalist diýilenleriň günäsi bar. Hökman suratda. Ine, e, men muny näme üçin aýtdym? Indi şunuň ýaly bir zat bar. Diktatura öz-özünden diktatura bolup bilenok. Hökman suratda daşyndan bir güýç almaly bu. Bu daşky güýç bolýar we munuň ýanynda kömekçileri bolýar. Žurnalistler diýlen ýaly. Öz öz žurnalistlerini döredýär we hatda käbir ýagdaýlarda şol žurnalistler özüne e, ýamanlatýar. Hakyky bolsun diýip. Şol wagtlar. Ondan soň e, şoňa meňzeş ýalandan oppozisiýa döredýärler. Ine diýe oppozisiýamyz bar diýse, diktatura oppozisiýasyz bolup bilýän däldir. Muny ýadyňyzdan çykarma. Bu bir shemadyr ýany. Diktatura bar bolsa hökman suratda oppozisiýasam bolmaly. Onam özi döredýändir diktaturanyň. Özem finansam edýändir. Indi şolar näme üçin Gurbangula garşy çykmadylar? Ýene Halmyrat aga aýdýar, şo wagt diýýär, toplanyşsak diýýär. Ýewropa bize kömek etjekdi, şo taýa saýlawa girip biljekdik diýýär. Ýöne hemmesi gapydan çykyp gitdi diýýärler. Ýene buny siz hökman suratda soramalymy? Soramaly diýip pikir edýän, ýagny halk bolup. Hatda meniň pikirimçe bundan soň e, oppozisiýanyň taryhyny bilmek barada köpräk pikirlenmeli. UGD TM diýen bir ildeşimiz ýazýar. Türkmenlerde watançylyk duýgusy gaty pes. E, dogry buny peseldipdirler ýöriteläp. E, onsoňam şunuň ýaly neme bar pikir etmäň. Soňky 30 ýylda bolup geçdimikän diýip hemme zat. Ýöne soňky 130 ýylda biz türkmenler bolup öz topragymyzyň eýesi däl we diňe 130 ýyldan bäri ruslaryň täsiri bardyr. 100 ýyl boýunça dogrudan täsir bolupdyr. O bolşevikler, ondan soň kommunistler, ondan soň soňky 30 ýylyň içinde-de gibridni e, şekilde bolupdyr ýagny. Aslynda içerde ors ýok ýalak bolup görünýär. Ýöne içinden, ýurduň içinden dönükleri tapýarlar. O şo dönükleri e, öz halkynyň garşysyna işledýärler. Şonuň ýalak bir sistema oturdýarlar, oňa da gibridni diýip at berýärler. Aýjahan Bulut ildeşimiz ýazýar. Ynsanda bir arzuw bolýa olam watana peýdaly iş etmek geljegine arzuwly bak diýä. Hmm, dogry maslahat beripdir. Aýjahan Bulut ildeşimiz. Hmm. Ine şunuň ýaly eziz ildeşler bu gün e, meniň aýtjak zatlarym şol şolardy. E, siziň hem soraglaryňyza bolup bildiginden jogap berdim. Ýöne bu gün gaty bir kän sorag ýok. E, öz pikirleriňiz, düşünjeleriňiz bar. Bu gün aýdyp geçen zatlarymy näme deýin? Diktator we diktaturanyň arasyndaky tapawut barada aýdyp geçdim. O biz diktatory ýykan ýagdaýymyzda diktatura ýykylýan däldir. Diktatura onuň ýerine has güýçli bir diktatory getirip bilýändir. O hatda belki häzir daşara neme edibem çykaryp bilerdir ýagny. Halkyň tarapynda ýalak bolup görünýän şekilde çykaryp halkam şoňa ynanyp o şony gollap ondan soň ýenedem şo öňki ýere hyzmat etmäne dowam edip biler. Bu diktaturanyň e, nemesi gurluşy şonuň ýalakdyr. Şonuň üçin ýylanyň kellesini kesmek e, sözi häzirki modern dünýäde geçenok. Häzir modern dünýäde e, ýaňky aýdan hekaýam bar. O bir aždarhanyň kellesini kesýär, iki kelle bolup çykýandyr. Diktaturada edil şonuň ýalydyr. Muny hiç wagt ýadymyzdan çykarmaly hem daş töweregimizdäkilere-de şolary düşündireli hökman suratda. Sebäbi biz bundan soň pikirlenip, e, düşünip etmesek, e, ýurdumyza baryp hakyky eýesi bolup bilmeýäs. E, ýurduň hakyky eýeleri başga bolýar. Ýöne sen o taýda aslynda bir Türkmenistan adyny bermek üçin dünýä ulanýarlar. Şonuň ýaly. Myrat Rezzak ildeşimiz soraýar, diktaturany ýykmak üçin her birimiz nämeler e, edip bileris diýýär. Ýa edilmeli iş e, ine aýdyp berdim. Birinjiden sorag soramak. Diktatura näme üçin Türkmenistanda bar? O başga ýurtlarda ýok. Ýöne näme üçin Türkmenistanda bar diýip soraglary soramaly. Şo taýda e, her kim özçe bir jogap berer, ýöne o diktaturanyň gelmesinde bir maksat bolmaly hökman suratda, ýöne ýere gelenok. Sebäbi diktaturany gurmak aslynda aňsat däldir. Sebäbi bütün o ýurduň halkyny allaýaň. Allap başga bir sistema gurýaň, ondan soň ýuwaş-ýuwaş halky gorkuzyp, gul edip başlaýaň. Şonuň üçin. Diýmek, bunuň arkasynda gaty uly güýç bolmaly. Ýöne gaty uly güýç diýende şunuň ýaly gorkmaň eziz ildeşler. Hiç bir zaman bir halk birlik bolsa, şonuň garşysynda näçe güýç bolsa-da, şol şonuň öňüne geçip bilýän däldir. Bulam edil tebigatyň kanuny ýaly bir zatdyr. Şonuň üçin hem ýöriteläp e, ýurduň içinde hemişe aýry-aýry toparlar, tireler, ondan soň tireparazlyk, millet, milletparazlyk ýaly düşünjeleri sokýarlar. O halk öz e, nemesi bilen öz-özi bilen uruşýar, olaram arkada öz sistemasyny güýçlendirýärler. Hmm. Şonuň ýaly. Onda eziz ildeşler bu günlük e, şunuň bilen e, neme edeli? E, boldy edäýeli. Indiki hepde ýene dem nesip bolsa siziň bilen bile çykmakçy. E, gijäňiz haýyrly bolsun. Ýene dem tiz wagtdan görüşmek e, görüşmek üzere. Ýene-de ol e, müňkürlenýänlere aýtjak bolýan. Pikir etmäň, owa, e, Keminäni alyp gitdiler, indi rahat biz indi arkaýyn ýaşarys. Ýok. Erti siziň hem yzyňyzdan gelerler. Ýöne soňra siziň hakyňyzy sorajak, hukugyňyzy sorajak Kemine ýaly ýigitler tapylmaz ortada. Şuny unutmaň hiç biriňiz. Şony aýdaýyn diýdim. Bolýa, hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglykda görşeliň.